Nejat tapjak bolsaň näme etmeli şeýtandan? Ýekeje bir ýoly bar. Awwal ahyr doga etmek. Ulamalar şu nefs şeýtany ite meňzedipdirler. It ba, öý ýolbars ýalak du, ýoldan geçirenak. Näme etmeli? Itiň eýesine aýtmaly bar, şuny haýkyr diýmeli. Bu-da bila teşbih Hudaý Tagalaň iti ýalak bir zat. Şuňa doga etmeli şuňa. Ýa Allah men şeýtanyň şerrinden sakla weli. Kuranda doga bar. Awal sen Kuranyň öz başy Euzu billahi bilen başlaýar. Rabbi euzu bike min hemezati şeýatin we euzu bike rabbi yahzurun. Ýa Rabbi ýa men saňa sygynýan şeýtanyň wesweselerinden. We euzu bike rabbi yahzurun. Ýa şeýtanlaryň maňa hazyr bolmakdan, ýa Allah men saňa sygynýan. Şu dogalary etsek inşallah taala şoňa Allah Taalanyň towfygy bilen men nejat tapar. Bäzen bar ynsanyň nefsini bir aýgyr çemuş ata meňzetipdirler. Mündirenak üstüne. Nefs şform bir zat. Dini etmejek bolup başyna gaý. O zaman näme etmeli? Muňa hemişe arada tutup berseň azady ýaranak bu. Arryk galýar. Zol diýen nefse de semriýe nefs. O zaman şu özüň sünnete mutabyk iýmede, içmede, ýatmada, turmada şu sünnete mutabyk bolsaň näme etýär? Şu nefsiňi musulman dogan barahym gaw suratynda ýeňseň bolýar. O zaman şu taýdan awwal ahyr barahym näme etmeli? Şony doga etmeklik gerek. Indi şu dersimiz we nefsi we ma sawwaha fe alhamaha fujuraha we taqwaha da. Peygamberimiz şu aýaty okuyanda şu dogany okuýarmyşyk. Kenam Allahümme ati nefsi taqwaha we zakkaha ente hayru men zakkaha ente weliha mol. Ya Rabbel alemin sen men arassala diýip aýtdy. Allahümme ya Rabbel alemin ati nefsi taqwaha men nefsimiň arassalygyny maňa ber. We zakkaha ya Rabbel şonu arassala şonu arassala sen men nefsimi. Ente hayru men zakkaha ya Allah sen behterini arassalaýan sen. Ente weliha molaha. Şunu Hudaý Taalanyň özüne sygynyp näme etmek gerek? Hudaý Tagalaň özünden almaklyk gerek. Pygamberimize Allah Tagala hitap edipdir. Ey Resul Huda, ve levla en tebbetnake laqad kitte terkenu ileyhim şeyen şeyen qalila. Ey Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, eger biz seni sabit kadam saklamasak, sen şu kafir müşriklere meyil edersin diye. Peygamber'e şey diýipdir Allah Taala. Ve levla en tebbetnake eger biz seni gaýym saklamasak, sen de gidip ýatyň ya Resul Huda diýipdir. Wagty Pygamber Hudaý Teala şeýle diýipdir Kuranda, waý bahar biziň halymyza. Pygamber şona doga edipdir, Allahumma la tekilni ila nefsi terfete aýn. Ýa Allah men bir göz ýumma çalmak dalsa-da, öz halyma goýma diýipdir diýe. O zaman şo taýdan Allahnyň mededi bolmasa, nusreti bolmasa, ne nefsi ýeňip bolýar, ne şeýtany ýeňip bolýar. Pygamberimiz diýipdi, hiç kimi çuň amaly jennete salmar diýipdir. Ýa Resulallah sen näme diýýäň? Men de şeýle diýipdi. Eger Allah rahmatyny salmasa, illa ýetagammedeniallahu bi rahmetihi diýip. Allah meni rahmatyny salmasa, men de jennete girip biljek diýipdir pygamberimiz. Onsoň şu taýdan awwal ahyr Hudaý tebarek we taala özünden şu zatlary inşallah taala doga edip de barahym şu suratynda ewe gitmeklik gerek.